Ondan edip alalım. Hani kolayrak berrak fişun. Men şunu size eğer şu usuğun oğlu Mehmet Hak'ta zadeli bir hikayede edip vereyim. Yalan sağ adam gelene ötövüç olup gelyenler. Ertekler olsa dören son müdümülük galyanlar. Onun nemi bağlılar. Başlayayım. Allah'ın uğrağı, selamun aleyküm. Aleykümselam. Mehmet sen oğlum sağlamazsa gidip görür müsün? Ya o da at tut oğlum hani. Esselamu aleyküm Allah'ın ul. Aleykümselam. Hemme kurusuluk Şükür. mudur? Sağlaman gidip görür müsün? Şükür Hudaya. Hay berekella. Tüh öyle mi? Bir usta varını yedin işin kim olmaz. Sarı usta diysen bize de gayet tanımayan olmaz o. Tüveleme. Eline güller bitsin. Bunu yediversin diytene. Eğer nırkını alırsana men diyene yerime kensi. Ne mal alaşman? Alaşart. İyerine kovsun sayladın sakkallar. Mehmetcan atını yerleyince yor ben sana çay vereyim. Yer atın sağrısına varlamayanlar. Han yor sakallar. Yer bakalım. Tüveleme. Meni kızıvrın var sarı usta. Seret onu seret. Atın idine düştü töyüttü. Sakallar. Mehmetcan oğlunluktan ata ezverdir. Ay ezberini görünüp durun. Aynamat bakıyorum. Dünyadan öttü gidiverdi. Mehmet canım. Cahil sıkıptır tüveleme olun. Hiç yanından ayran oklumun. Ay havada. Atı inen göğünü oğul kıyıdın üstüne. Oğul kıyıdın göğünü dağın dizin üstüne değilenme. Ha kaydıran ya. Kaka, al çay sani. Ben sana dağ otlarından kov çay demlep verdim kaka. Gece kovu yatardın. Sağ ol oğlum. Men okuyun tutan ok. Sen bilen bir kağıt görünüm var oğlum. İnnemen Mehmetcan oğlum qarraptırın. Diyen ay kaka. Sözüm ölme. Bu zatlar aytmak bana da ansattır öйтme. Bari ecen fakirin tanrını aç. Açan yerinde 3 tane un çök vardı. Getir şoları. Bor kaka.
Ine kaka. Mehmetcan. Tüwelem inni senem yigit çıkıptın. Inni senem öz baştak durmuşa baş koymaga. Durmuşa akıl yetirmäge, özüň tanamaga, tanatmaga, öýle işikli bolmaga wagt boldy oglum. Elbetde, sen ykbalyň marada men alad etmeli. Ine, şulaň hersiniň içinde 100 tylla bar. Sen şulary alla, oňuşy gadyma we şäherde garawuş satyn alyp gel. Bärden amat diýerler bor. Belki işin şowla. Häzir bolsaň, ýurt gedersin. Boleliňlikde ýaşarsın. Bolya kaka. Ona nämemesen ertirden haz berenne Allah diýip ýol rawany bol. Bar oglum. Çaýmy tut. Bor kaka. Bar oglum, Allah ýarym bolsun. Sağa manitde, sağa maniyel. Allah işin uğrun etsin herine. Bolya kaka, sağ oturun. Hoş oğlum. Mehmetcan her bilen kakatynyň ak patasyny alyp ýol rawany boldy. Kakatynyň sargytlaryny ýeken kellesine aýlap, nämeden başlamaly hakda oýlanýardy. Şu oýlanmalar bilen Mehmetcan ýolly aty ýadata dinç berip, hem ürüni dinç alyp, az ýörep, köp ýörep, ahiryn goňş şäher bolan Gadymabad şäheriniň derwedesinden ýerdi. Bazar günü bolan soň adamlaryň uğru bazara dey. İlhanjak bolsa senem şoňa diýen nakla ýerip, Mehmetcan adamlaryň ýerine düşmerdi. Şuning aýrypetde ýaly bolan, ýani testeler bir hili bir. Tekiden ardy mezan o. Şiirle berip gatwodur Hindistanyň etirinen o. Ha şeýle däkili bolan getir ýary. Ha şuňa bolýar. Şoňa ýaşyry ýaty. Vermeyen. Valla bu diyen bakanın 10 yaşa veren. Hayır, kilisleri de mi? Var 16 var. Hayır, o diyen ama. Ha. Ýeren doğru. Ha ýaşy diýen. Ýerdik. Oy 70. Ulan näçeden? Olam 70. Alıp aňarky näçeden? Ol asyň. Gelin adamlar kuyuda alsadı. Kayda kuyuda. Öyle bir yapsa yapalım. Artan. Assalamu alaykum. Ha? Aleykümselam. Hormatly ýaşuly burç näçedenkä? Ha? Men 300 tyllalyk satyn almagy taýýar. Wa, beýle alyj üçin men arlan bermäge taýýar. Men Hindistanyň elen iň ow haritler bar. Häzir men onu saňa görkezem. Häzir. Yok o boşlu beyle okulun o. Hoşgul şeyle kolya. Boşlu yat okuluyor. Sen dün tapapta bolmadın. Şoň üçin bilem o. Ýür morlamyny sorak görä. Yürü buraya. Sen ýaly alyj üçin iň ow haritler bererin. Nega ýitirmorlar? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Gel ver. Başylymy öwrenmek üçin Ünüs wa aleykümselam. Assalamu alaykum. Geçiberin. Ana yan kaýdysym ýaly. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Geçäýin. Başylymy öwrenmek üçin erçelik gerekdir. Galyň akylly kitaplaryň gatyny açmaly bolsaňyz. Ine hormatly soplar. Biz ilm hakyna, ilmiň düýüne ýetmek hakyna başylymy öwrenmek barada köp gurumlar etdik. Eýsem de bolsa diňe başylymy öwrenmek bilen çäklense bolarmy?
bu çalışırımlık gadaklı baş ilim bilen yaşayışan bile yörüyendir. Yaşayış duygudur. Güýçlü duygu bizi mukamlara, şıgriyete, şahiranalığa çağırıyor. Ine ýany şıgriyet hakkında yine gaýtadan sorak berdiňiz. Şahiranalyk Hudaýyň beren peşkeşidir. Akıllarlamyz, alımlamyz şygyr ýazmak bilen gyzyklanypdyrlar. Beýik hökümdarlamyz watany söýüp şygyr ýazypdyrlar. Şahir bolupdyrlar. Watana söýgü güýçlü bolmalylar. Watany söýüp şahir bolmak bagtdylykdyr. Ine hormatly sowapular. Şuun keden gurrunglömüdün hemmesini ýatda saklamaňyzy haýyş edýän. Öýle namazy bolup gelýär. Hemmeňiz gidiveriň. Boş wagt. Ömrüňiz uzak bolsun, hormatly molla. Taňry ýalkasyn ýaşy. Bize dendileňizi Allah Taala size ikes edip gaýdyp bersin. Hormatly molla. Siziň bulary öwrüdýän almaňyzyň nämedigini bilip bolarmy ka? Tuweleme. Men bulary ýaşy geljekde öz işlerini, döwlet işlerini oňat ýerine ýetirer ýaly başlymy öwredýän. Hormatly molla. Eger siz maňa da olary öwredýän almaňyzy öwredäýseňiz, onda men size töläbe biljek. Tuweleme. Alama höwesiň bardaga doýulýar ýaşy git. Ýöne şol höwesiň üstüne başarjyňlyk goşuldy. Erjellik goşuldy. Ana şonu men taňa başlymy öwredip bilerin. Men yüregim bilen ýapşaryn, hormatly molla. Ihlas etseň bolar. Başlymy öwrenmek üçin beýleklere ýyllar gerek bolsa, Mehmet başarjanlygy, erjelligi bilen gaýky wagtyň içinde bu çalışyrma ilmiň ähli dörslerini elaldy. Kakatynyň täzirçilik üçin beren pulunyň bir bölegini alma sarf edenden soň, Mehmet kakatynyň sargadyny berja etmek üçin badara barmagy ýüregine döwdi. Beýik Allah Taalaň adyndan salam bolsun. Gadyrdan kaka. Men özümiň diridigimi, janymyň sagdygyny habar berýän. Maňa tawşyran işiň biziň garaşýanymyzdan köp wagt talap etdi. Men ýene de bir näçe wagtdan seni ujoklap biljekdigimi anandyrasym gelýär. Ähli ogul söýgüsi bilen öz ogluňyz Mehmet
Ine ýaşuly hatda ýaldan aşlar. Taňry alkadan oglum. Gelin sevda edin adamlar, gelin. Atları koyar. Hey, alcı, bäri gel bäri. Men sana şeýle gowy haritler çek koydum, sen bir ýere gurunjun bolanmy? Wah ýaşuly. Bu badarda güýmenere zat kän eken. Sen nogry aýdýan, esasen jahildir çünki. Men sana şeýle gowy haritler beren, şeýle gowy haritler beren, beýle haritler bu jele gaýda gören näse? Häzir. Ine, şulary gör. Yeni getirim bolla. Adamlaň dutaryň şirin owazyna maýyl bolşyny görüp haýran galdy. Şirin mukam bilen adamlaň gowuny awlat bilsem, maňa başga gat gerek dämdi. Mehmet bu senedin inçe tarlaryny öwrenmegi ýüregine dowdy. Assalamu alaykum Bagşaga. Wa alaykum assalam ýagşy. Bagşaga. Maňa halipalyk edip dutar çalmagy öwretseňiz. Şu 100 tyllany tölemäge men razy. Ýagşy gitbi, aňsat ketse däller. Berin tyllaňy soň ökülmesen gor. Ya adaman, yaltanman, iriňsiz zähmet çeksen, iri çykarlyk hazırda bolup ýetişersen ýigit. Ihlas bilen aglatan, sokur gözden ýaş çykar diýipdir körenlenmez. Men razy. Karayağa, arma buri. Var oğlum. Salmagyň sırşyrmy tilfimlerini öwrenenden soň Mehmet täjesini öwrenip pul kazanmak üçin ýene de bazara geldi. Ýöne giýjä galdy. Burştatýan täjer tapman soň lapy keç bolup bazaryň içine aýlanyp berdi. Indi näme morka?
Atıveş. Kadırdan. Berde näme bolýar? Kuşt oynaýarlar. Kuşt. Yigit. Kuşt bir akyllaryň oýundur. Doğuştu. Hormat ustadım. Size şeýle okuýberen Allah Taala yüzümin şükür. Egerde siz bana şu oyunu oynamagy öwrüdäýseňiz, men size 100 tylla tölemäge taýýar. Yigit. Egerde sen süpäkin paýgatly oyun öwrenmäge taýýar bolsaň, men saňa muny höwes bilen öwrederim. Men taýýar ustadım. Doğru aýdýan laçyn. Kakam yüzüne nädip teredersin? Ejem pakirden galan soňky 300 tyllanama küle sowurduk. O kadar gerek be. Be. Ay şu yerler getiriyor. Hazır etsin. Yeni getir. Yığırım hatta kuncal kıday. Onun emeklerinde belli zavada gitmez. Götür hoğlanı. Götür. Raşid, aletler tayin mi? Tayindir hatana. Onu ertir uğrar. Bolur. Aleyküm ettiler. Ağlıkmayın. Yiğitler de ağlıkmadı. Hey yiğitler, sağ nahar getirin ha. Salamu aleyküm. Ve aleyküm ettiler. Hormatly kerwan başy. Menem ýanyňyzdan elekseňizler. Men hemme aýdan da atlaňyzy ýerine ýetirerdim. Yer ondan sen näme görýärdiň? Hemme zady. Siz näme aýtsaňyz
Nahar tayinlamalı bolsun. Bolya. Haritleri korumalı olardı. Bolya hocam. Malları seyretmeli bolsun. Seyrederim. Yük taşımalı bolsun. Daşarın. Yer bolya, bir tane alıp gidiyat. Her gün bir mis pul ya. Razı mı? Razıyım. Onda tayinlanıver. Ne? Al. Hey yiğitler, nahar getirin ha. Hasan'ın kerveni gün aylanıp, ay aylanıp, ahırı komşu yurdun payitahtına sağaman varıp düştü. Tacirler ekiden haritlerin ulu peydavlarını sattılar. Öz yurtlarına sorulacak haritler satın aldılar. Öye kaynaşıyın oldu. Hasan kervan maşı uzak yolu kıyıtkaltmak için nevelli bir yola soğudu. Ve nevelli yol kerveni bir korruk kuyun üstünden eltti. Hakan kirolası. Hor milyon birini. Kanlalıyım bu ya. Bir kalla orada kalçıka yetti ho. Haydiyanın näme ho? Gurru kuyu o pıraytenem. Orçun küydedinim derek kalmaz. Yol velettenem, kervenlenem ho. Ömür kurduk edik geçtin ay valla. Allah'ına vur kulu kurruk bu yahu. Ne acayağıday? Oho adamlar. Yüpünüz beriptir de herine. Oy sallansın. İn olmanla şu taydan bir küyde su alıp çıkar. Doğru Hey da Mehmet gel bari. Gel be. Geley. Ne mi hocam? Var git de kuyuda öyle yıparık gel ho. Var. Bolya. Devine yettin mi? Suva mı? Hasan ağa. Ho! Berde su var yok. Yönü köyde sandığa var. Sandık. İçi altın kızılla dolu Hasan ağa. Ay berekallah! Sen sos hanını var. Yip kağıda dam. Bir onun 10 son yukarı alıp çıkarım. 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 10 son yukarı alıp çıkarım.
Hasan ağa, çek! Hadi ayırın geçsene. Yerhen becesini gördün mü? Kanun oturuyor gerek. Hasan ağa, beğerdin nisat yok. Himmetini iyi verdim yok koruyor. Hoca Mehmet Can nerede? Ya Mehmet Can yerine tutarım, tanıyor diye. Hani tutarım? Hani sen? Tutar getir beyik. Mehmet Can yerine tutarı verelim. Hani yüpem getir. Talla, Mehmet Can inin. Al tutarını yüreğin ısma diyarı çarıyor bakarı. Taşladık. Laçın! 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 Laçın!
Näme? Korkaydym. Korkunçurak öde. Sen kim oldun? Men ahalli egerçi sarayın oğlu. Adım Mehmet. Sen kalkan diyeceğim başlarda kurbanı. Sen yankı zağını kılıp çalan sağının kudru tabanı var. Men söwdegerliň kerwany çekip gelýärdim. Ýolda suwumuz tuturdy. Ondan şu guýda düşledik. Suwam gaýdyp meni guýa salladylar. Suwa ýok ekeni. Yerin son. Ýöne sandagyň bardygyny aýdamda ähli gymmat bahadaşlary ýokary iýerdip maňa buyruk berdiler. Yerin son. Menem iýerdim. Ha. Son näme boldy? Soňundanam özümi daş çykarmaly bolanna Hawa. halifamdan galan şu gara dutary Şunu. oklap çaldy utarmy. İçin ısmasın deyip meni şu gurrukkuya taşladılar. Bu dünyada adaletin yokluğunu başta düşündüm. Yani iki yıllık balın neyine söz çıktı. Benim edil sevgiyali. Şu şehrin içinde ömrümün en çadırlarını bendirip geçirdim. Vakti bakir haram dağdaları diyene. Öl yağlanlarına ölüm hataplaşar. Oğlu gel hem yağlandırmışlar. Şu bir yağlanıp külpe küretler bir bana buyurduğunu ben sana borçlu. Maňa men atım laçynym gerek. Howwantan Ýöne näme yönü? onu gaýtarmak saňa başardarmy ha? O näget boldy? Ey, men başarmayan adam o näme ha? Şu ağrı tutulduğunu ben de yandım. Ayrı oldu. Topa şakıralim, yayınlarım. Söz oldu. Tamam, oldu. Hocayın niyana ne garip uğrayacak ne diye. Uğrar. Esselamu aleyküm Hasan ağa. Mehmet. Hormatlylar, men size rahatlyk dilek edýän. Bilmen, Mehmet. Gaýry laçynyň ýanyndan. Hasan ağa. Men guýda uklap kerwenden giýjak alaypdyryn. Bu näme geçin? Eyden bolup, sen hakmı önünden alıp, öz etmediğisini bir de taşlat, gittinli. İnniden meyle, hak keşlerini sana tölemeliğe hakkım var. Doğrudan. Bağışlan. Siz näme buyursaňyz, men şonu ýerine ýetirmäge taýýar. Ýöne, hazynadanam öz paýmalaryny ümit edýän. Ana, sen atın Allah otalalık var, demdiğinizin al, otur iyi iç. Bir ondan maslahatlaşır da sana tölemeli mi, tölemelilerini ondan aydar. Var, ötek. Bolýa Hasan ağa. Var, hot hadi düşler. Benim söyleyeceğim Hey Mehmet, berik gel. Näme Hasan ağa? Mehmet sen, yine daha hat. Seni öňüräk gitti, bizim öýümüz tap. Oğluma ayt, Ulluhan ammar taýinlasyn. Ulu, ana onsoň şondan taňa ýetdik taýin berer. Bolýa. Bar, Allah ýarym. Var.
Bol ya Hasan ağa, hoş. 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 Dur Laçın, dur. Şu yerde bir düşlüğe al Ali. Beyik Allah Tağalan adından öz oğullarına hersine ayrı-ayrılıkta salam olsun. Şu hatı eltin men kolumdur. O bizim bağlılığımızı almağı pikir edip bizim karşımızı irretli geçecek bol ya. Şonun üçün bu bardağı onu bağdavat öldürün. Sizin kakanız Hasan Kervanbaşı. Şu hatı erten kervenimin iyicisi. Bir yigit kuyudan altın, kümüş, kımmat bahalı daşlardan hazine taptı. Hazine yarısını bana soğut verdi. Şoň üçin mihman yigit barar bolýyn. Oň şanyny toý tutun, o edip garşalyn. Kakaňyz Hasan Kervanbaşı. Hormatly. Hasan Kervanbaşynyň öýüne nädip barmalyka? Sen doğru var yani. Sen o tezirlen yaşayan hatarına barıp şolordan sonra. Soğunun yanlan. Dıyda çökün. Acayip melikani Çökün uğramına dıyda. hemmeye dıyda çökün. Yolu boşadın diyen. Boşadın yolu. Dıyda çökün. Çökün dıyda. Dıyda çökün. O
odonluğu, kamilligi, dörücüsü Allah şöhrat. Bir peri kim? Bir sağıydı Melike. Sağımızın yekizigiydi. Hormatly, Allah sizin ömrüňizi uzak etsin. Sağ olun. Hasan Kerwonmaşyň öýüne nädip barmaly? Oň dukançy kısan ogluma bolmaly. Atlaryna da Bahram bilen Hasan näýär? Ha. Hop bana. Sağ ol. Kelim sağ ol. Hava. Ondan kuyun düğümüne hiç saat etmeyen yatan ekenler mi? Ya wala nanang doga ya. Sen kulu mu? Kulu mu? Birinki tane kulu mu? Bir iki serak var. Kirin, dene muli. Deme, ne açarak yaratık diye? Ay awu. Hani 3 haltada ýynadyk. 3 halta. Owo. Tutuş 3 halta. Ey, demay. Ey, özün dönül vakat sok jarılma. Ondan bar gitti dükana. Sonku döngülerde sevdan başından ayra vurdun. Kakan melayda derine samanlıklar. Senin iş edip alıp baren kalağı o, dine yatar yerinde iş buyurmak bilyen o. İş buyurma bana, düşündü mü iş buyurma. Ey, kelezan. Sen. İntegam minnet şu mihmandan çekey. Ey. Ay tenşik. Oturdu yırlamadı. Altın gümüş hakika mı? Oğlum. Hilm barla gördünüz mü? Elbette. Hey halayım, eşittim eşitmedim diymen ho. Bizim gün ortada komşumuz Şiralı Han'ın oğlu Muzaffer Bek ödüne kömünü yetken Zafer Şah'ın kıydı acayip Melike'nin çaklığını kabul etti. Onun ehli yarışlarda utulli. Toy şertnamasının şertlerine göre ol hayal etmeyen şehirden kovulup çıkarılmalıdır. Adamlar Muzaffer Bek'in maskaraçılığını görmek için hemmeniz köçe çıkan. Eşittim eşitmedim diymen ho. Aytsanız lan. Binişik çakılık he? Keteki yurtlu. Sen vaattan haberin yok. Şahzade Melike öz halkını zar çektiriyor. Kim de kim kuş oynap onu otsa şoňa durmuşa çıkacaktığını aytya. At çapışıp aydım çıktı yenge. Ondan görgülü Zafer Şah onun bir var tamadını üzdü. Yüzlerce şah yigitler şehir terk edip Marslara vurup kaçıp gittiler. Huva! İşine ters binip şehirden çıkıp giderler ama. İnne o öğleneceğim taplar ödemek. Olay. Bahram, Seyf Ali. Köşkü nädip barmaly? Köşkte ne işin var sen? Menin baktım tinap görjek. Vay, irkilip oturmasana. Edil yüreğim yarıp bar yada. Melike meni kovdu. Ay yarış ne hilgeçti? Sen hemmesini biliyorsun ha. Yarış bolunma. Yigidin haladın renki ne hildi? Sen şonu bir biliyor musun? Aydany? Hı? Altın renkli. Altın renkli? Altın renkli. Onsadan şahada adam otuğu altın kümüş öğüdüp gözün ağmaştır ya. Gözün ağmaşan niyerler sana. Aydın ne mi hakta de? Heyri hakta. Melike hiç kaçan, hiç vakt süyü vardı. Bir söylem bilme. Var gidiver. İne göre Şapurcan. Kakan sen geleceğin için barmacığına mühimle da fiilen o. Yöne sen gamlanma. Allah'a şükür. Sen yanında men. Ügeyeceğim var.
Yönü ecen pahiram değil bolan olsa, men çağala ditmez. Vahşap Urcan, men meylim, seni göz gönü tahtda oturtma. İnşallah ham. Ey, vay ey. Melike. Yeri, bol ya men sana Melike'ni almana kömek edeyim. Ne görürsünüz yakın günlerde Melike at çapışığı da, aydım da, köşte oyunu da asla gerek olmaz. Sebebi şehirde öğlenecek yiğit kalmadı. Ondan köşün kapısını kim kapsın? Eğer de Melike'nin başı varsa Melike öğretmenin kıvırır. Bilmek şey yani, erteğin öğretmen Melike. Gelmişim. Sen yer hukuk bilen şanın şahıydın diyeceğlerini bilmeden he? Men Melike öýlenmäge geldim. Sen men bolkuyumu tutturma yiğit. Ya deden toy şertnamasının şertlerini unutur yani. Şeyle tam sıkmı. Sen wagt çekmede şaha habar ver. Akallan eğer Sofi sarayın oğlu Mehmet geldi. Şahidi Melike'n ähli şertlerini kabul etmege taýardy. Sen hey kustiyle zady gördün mü? Men ähli soraglar boýunça Zafar şaha jogap bererim. A sen bolsa gadardan öýe işin etsene. Bol. Sizin algıdırıklarınız. Sizin gayrınız dünyaya inmemke, bizim şapurumuz öğüt oğlumuz yalı görüyordunuz. Melikecan dünyaya inenne, bizim durmuşumuzda üyüt gözük bir vaka oldu. Arman olan ikisinin embecesi bir yılla merhum olaydılar. Yatan yerlere yatmasın benimle iman bağlılığını versin. Yönü hükümdar, sizi beyle kamgın yarıdı ömrümde birinci gerek görüyor. Hükümdar. Allah sizi ömrünüzün ahire çelli bir de hükümdar etsin. Yönü azıcık yürünüzü beydip kıynamak ahire. Sizin alı hedresiniz. Aydı ver. O nardan yigidi kuk koyvermeye bana ruhsat verin. Men size yalvarıp haýyş edýän. Yo, turun. Sizin aly edilediniz. Haýsydyr bir Häýerçi mogly, sıpatın piherdi. Gödel Melike'mi de südaýçak bolýar. Sizin aly edilediniz. Nähirlice Melike şo ýeňi ýoluk tüýli telpege münasip bolsa, köşüň abraý gaçmazmy? Elbette kaçar. Merkini verip ıyığına it salıp kovun onu. Elbette. Sen aydınlanlık meni kılıklanır ya. Yönü Melikecan näme dedi? Şoň aýdanam O ýerde bärik çağırın. Men oň bilen ýeke täp gürleşip. Men sana ören köp soraglar berdim. Senem hiç hili gorkusuz, ürksüz, mekirlik etmen. Men ähli soraglarıma jogap berdim. Sen bana yarayan yigit. Şoň üçin men sen bilen pek yürekden gürleşdim. Elbette, Hudaý diýene Hudaý ýetirýändir. Emma ölümden öli. Hiç kime sıpma yok. Baýa da, garyba da, akyllara da. Menen tek aýatda diýerkem, tagtymy ýeke tak gyzymyň münasip adamsyny oýup gidesim gelýär. Men agtyk söýesim gelýär, agtyk ulusda ýaşaýanlygym sebäpli. Ne men şalygymda, ne goňşalykda. Hiç bir yigit men Melike'min karşısına görüşe çıkıp yenip bilmedi.
Hova mihman ýigit. Ýöne sen biziň toý däpdi surlamyzdan habarysyňla. Ha? Ýöne sen özüň synajak bolup, özüňe artyk baha berýän edälsiň de herne. Ha? Ýigit. Şeýdip synak görünlerin hemmesi bu tornoksuz baýlykdan çyda düşdiler. Men öz güýjüme inanýan hökümdar. Berekella. Sinan şu görmäge ruhsat ediň. Men hemmesini höwes bilen, ihlas bilen ýerine ýetirmäge taýýar. Oy Allah, seňeden arzu isleňi eşitdim. Häzir Melikejan bärik geler. Şoň bilen oturyp söz düşüber. Gerçekte adamın önüne kıyşartları koymak gelişti deyip kakamam halis yüreğime düştü. Güler yüzümde menin kalbim dolu söýgümden aýtjakladım kän öli. Wah, söz gelmeýär dilimden. Sen kim? Men sen çaklyň kabul etdim. Şertiňi aýan et Melike. Cemaat, Saýydy Melike bilen Ahally Mämmediň aty ulap öýberiljekdir leho. At çapysygy iki aýlawdan ibaratdyr leho. Sen bagtyň niträýme mümkin. Awa. Atmışsınlar. Yıkaydı. Belki uday. Hayır ama yürü diyorsun da var ya. Ey Hudaycan! Yeterine şükür. Sen bu edek beni yeke koymadın. Allah'ın buyruğunu oldun koy. Hani yigit sen gönüňden gel, atyň jadylanan ýaly. Ay yok. Türkmen atı. Ahaltek atı. Sen uttun yigit. Ay cemaat estin ho! İnniki yarış tad yarışıdır leho! दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे
Yeňiş çiğnim tılyan. Yöne bilip koygun sen. Bolarsın maskara var. Tekep birligi eyleyip teleye terslik kılyan. Cedagolu uzanna hiç ket onu saklamaz. Telive benni ödünü sinaga duçar eder. Arzu hasıl bolman yelin uğruna gider. आंसू की तरह निगाह से प्यार की ऊंचाई इश्क की गहराई पूछ लो हमारी आह से आसमां छू लिया रे प्यार का राग सुनो रे दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे इस हसीन चार पे हम न बैठे हार के साया बन के साथ हम चले आज मेरे संग तो ढूंढे दिल की आरज़ू तुझसे मेरी आँख जब मिले जाने क्या कर दिया रे प्यार का राग सुनो रे दिल का भंवर करे पुकार प्यार का राग सुनो प्यार का राग सुनो रे Ay cemaat inni kinovat aharli Mehmet'in kıdırlıho. Kimem bolsaň unutma. Eneň seni dograny çağa wagtyň oň saňa ak süýdüni berenni. Garagaşyň gammasyp ejir çeken pursatyň suwsuz galan balykdy. Hem taşynda ornany unutma. Şirin canın ömrüňe bagş edenni yol görkezýän ýyldyzy sen bagtyňa doglandy. Bestir köňlüm kültürli ömür tanıpan inni ýejer çekýän men munna zannanna bendi gibi jebiriňden azat eyle kän çekdirdiň sütemi gözümden ýaş aktyryp inni horlama meni. Ay dönüme gel. Demin çekmedin. Sen bu kurolun cadılanan yallı. Ay yok. Bir Türkmenin milli saat kuralı Dutar. Ne eyletti? Dutar? Onunla şeyle. Buyur yan. Ehliyenip eştim kuş doynunu.
Dine 2 çay oynar. Yine Melike hanım şuna at bilen kuş diyeler, şan kokmasınlar. Goýsy sen öz şan goru. Dur Melike hanım, onu göçten utulurdun. Maňa öwrede çeten kim bolsun? Onu perde bilen kuş Melike hanım utuldun. Dönükler. Bak, duydum Melikecan. Benim Melikemdi halat etmeli. Nemet bilin men özüm gat goýlýar. Duydum Melikecan. Zım. Bak, yigit, men bu köp wagtlar garaşdym. Dinleýänim, doýnaýan. Zım. Men boyun almalıyım. Men utuldum. Men yerin yüzünü en acayip söýýän gaýdym ýetirdim. Men diýbenden başga wagtlar esdim. Sen Melikany ähli ýarşlarda utupdyk. Ýöne Weziriň aýaly Zanozy Zafar Şan köşkünne peýda boldy. O Melike bile bir zatlar apşyrdaşdy. Soň Melike sen toýdunyň men ýeketek haýyşymy ýerine ýetirmäge taýarmy diýdi. Men taýar diýdim. Onu köşküň aldynaky boz ýatan ýere bag et diýdi. Muny öňden arzuw edýädim diýdi. Men sana bir gece gün pul yüzü berýän idi. İçi garganın. Ine şu ýerde men Melikeň haýyşyny ýerine ýetirip bilmedim. Men utuldum. Zım. Maňa mährlan obama ahale etmäge kömek et. Men bu maskaraçylyga çyda bilmen. Men elimi galgadyp goýbersem, şu boşlukdaky hemmeýeden bağlar gömge bolsa. Näme üçin sen menden ýeke gözlemem ýenmeli haýyş edemem ha? Kakan maňa uny ödüň uwe. Erkek kişi öwretjek işlerini özü başarmalydyr diýýärdi. Sen aýtsaň aýtdyň. Inni Melike näme aýdarka? Inni äsi zatlar dogry çykdy. Wezir Zanozy şapordagyň bu işler alar gokun işdiýerler çyn ekenme. Teýgi pek bolmaly. Haýtam çykdyr jagat. Sen ağaran taýgar bilen ha. Şere. Men bu ýigit üçin hemme adet biljek. Ýönüm bu maňa muhat beren ama. O sen üçin hemme adet öýletmek isleýär. Endi bolsa men teň näme isleýän biletim gelýär. Ýörü şunuň aýt. Eger häzir sen öz toy meýilini tatbiklasaň, tarta miras düşer bolar ýaly. Men öz radyligim bilen. Hemem gyýyn Melike radyly bilen. Men seni gyýyn Melike jana öýlendirjek. Öýlendirjek diýär. Hökümdar. Men häzir Melike bilen toy tutmagy radyçylygym berip biljek del. Ya tüýür aýdy. Dur sana. Vay gyýdym Melike jan. Dursaňyz lan. Men razy. Ýöne men kakamyň ak patasyny alasyň belýär hökümdar. Bastan şey diýim ele.
Kaka, Mehmetcan, oğlum. Esselamu aleyküm hormatlıyım. Ve aleykümselam. Çakım çak bolsa siz şu öyün hocayını olmalı. Amen oğlum bolsa sizin mihmanınız. Aysanız lan hormatlıyım, men oğlum sizin göğünüzde adınızda degayene derler de yerine. Fakallar, nemi? Aysanız lan, men? Nilede? O beni tanarım. Paşam gelmese köyden Men Şadaferi. Bir de men köşküm. Bu olsa men iki takkıydım Melike Can. Sen oğlum olsa hormatlı, akıllı mihman. Sen akpatan alma için men kıydım bilen yani toyun toktattı. Men oğlumun Taylan bilen radyolaşan. Edepli, ikramlı maşgalanı öz ocağıma şahatlık bilen kabul ediyen. Öğren oğul. Gelinimin ayağı düşsün. Yeni kadırdan koy sen oğlum ilki bilen tahtta oturup görsün. Olmama halal yarıştan münasip bollu. Kıydım Melikam olsa bana miras düşer artık verir. Koy şeyle olsun. Bir zarçıları dünyanın sağır tarafına uğradım. Bahtiyar Melika'nın hemen Mehmet'in toy davarasını koy dünya zar etsinler. Men tavilimdakiler. Padişahın mihmanları için toya tayyarlık görsünler. Koy her bir rayet bizim toy şahattığında şahatlansın. Sakallar, yaşları ikçak koyayalım. Biz sizden bulan gurun yetik ya Allah. Yor. Men sana şeyilge akım orkudu. Yerim. Mehmetcan bilen Şahid Meliken toyu 40 gece günlük devam etti. Çağdağda Mehmet bilen Şahidi Melike. çigin çözmek için hemme barmaklarını bile tutmağın gerek yok. Zın, sen ne fikir ediyen? Beyleklerim, ödeden işler için almıtlarını almağa vakt bolum kadiyen. Vakt bollu cenab. Mehmetcan. Günahım bağışlar Mehmetcan. Men senin günahını geçip bilecek değil. Sebebi sizin her birinizin aydan sözünüz yalan. Men bu zatlara özüm şayet boldum. Cın, sen bana hazina eyeçilik etmeye ruhsat beriyen. Ruhsat beriyen. Tapılan sandıktaki hazinani şehir kaznasına tavşırın da ilat arasında paylan. Buları olsa kuyuları arasalamak için işe çekin. Bizim padişahlığımıza gelen ilçiler yollu arası kuyudan su içsinler. Ekidin bunları. He. Bizim günahımız ötürü. Sen mi dedin Celil? Odan tankerle olmadı ki bir bari yavaş olun. Bunları boş yerlerimizi tavşırsak adaletli olur deyip fikir ediyen. Doğrusu bağları gülletmek için dilin bilen işlemen, elin bilen işlemeli. Elimiz bilen işleriz. Sen karşıda gerek. Akidin bunları. İnni men
öz dostumun hizmetlari üçün serpay yapacak. Men sen üçün näme edip bilerim can? Aydım ayt. Dinleyeceğin aydın olsun. Sen näme meni undaydыңmy? Men sana islesen asmana yıllardan boynuna moncuk edip takayın. Men sen laçynыңda gedim edip görmege arzu edýän. Elbette sizin hemmäňiz bu balky koýa gatnaşansyňar. Men bolsa bu jarly kitaby öz ýerine goýaýyn. Bu täsin kitaby ata-babalaňyza mokandy. Geljekde oğullaňyz, agtaklaňyz, olaň oğullara mokarlar. Ýaşasyk dostlar. Köp bilen geçmege bilen jariň asarynyň öz eliňizdeligine düşünürsiňiz. Dostum sever yaradırmış yolumda, Dingesin fikrimdir oyumda. Kara göz galam gaşım, ardılı bağıt kuşum, ak yar uğrumda öllerimdin yaşım. Kara göz galam gaşım, ardılı bağıt kuşum, ak yar uğrumda öllerimdin yaşım. Yatsam düşümdesin, dursam kuşumdasin, Urşavalaydım ömrümin, yaşayışım sen. Yatsam düşümdesin, dursam kuşumdasin, aşkın dünyasında ardolap seni. Aşık oluverdim ey peri, duygularımın bari, yüreğimin hıyali. Yatsam düşümdesin, dursam kuşumda, duygularımın bari, yüreğimin dermani. Yatsam düşümde